Okey. Başladık bärinden. Hı hı. Assalamu alaikum. Hormatly dinleyijiler. Ýene bir şeýge diýmek şu. Sizde başladymy? Men YouTube'da başladı. Bolany. Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Bugünkü JDJ ýaşmalardan bugünkü gepleşiginde mehmanymyz Kerim Edaýew. Öz şu wagt full stack developer. Bugün bize AI kullanıp yani AI'da chatbot diýiler. Men ýalňyş aýtsam size chatbot ýasamak görkezmekçi nähili tool'lar ulanyp nerden nähili ýasamanlygyny gepken uzatmaýyn. Söz size berýän. Nimerde sizler başlap bilersiňiz. Bolýar. Hemme de salam ýene urýardak. Bu edeki yeni AI machine learning sany hoş geldiňiz. Geçende de ýadyňyza düşýär bolsa biraz face recognition bilen baglanyşykly bir zatlar ýasap görkezdim ýüz tanamaklar takyndan. Bu edegen yine şu AI machine learning güýjüni şu wagt döwürmeden äl ulanýarlar zat edýärler. Şonu praktikaga geçirmekde. Bu siz bilen öz baştan geçerler menäp edilişini size görkezmekde. Näilek aňsatdygyny siz hem görersiňiz. Sebäbi häzirki etjek zadymyzda biz bapşe 0% kod ulanýar, hiç kod ulanamdyk. Diňe öz kreditimiz bilen öz näilek diýen mental güýjümiz bilen näilek boljagyny göz öňüne getirip şonu durmuşa geçirýär. We şeýdibem öz taýar harydymy belli etmiş bolýar. Benim bir presentation matter bir can. Screen. Okay, görnedem. Şu wagt görnýär. Bugünkü sanymyzda biz Dialogflow bilen tanışýar. Dialogflow näme? Nerden gelip çykdy, nerelerde ulanylýar? We Dialogflow bilen chatbot ýasar. Chatbot näme? Onu häzir göreriz, öwreneriz. Näme başlamakak? Presentationa başlamakak etgaça bir mazmun ştaýda goýup geçsek. 2019-njy ýylda Capgemini diýip bir UK firmasy bar. Şolaň research instituty bar, belli olaň dünýä boýunça belli nemeleri bar. Her hilak reportlar çykarýarlar her ýyl. Olaň şol reportlara serederlerine chatbotlar ýagny chat assistantlar müşterileň kanagatlandyrmagyny 76% ýokary aldyrypdyrlar. Bu näme diýmek? Chatbot bilen bile gürleşýän ýa-da şo chatbot bilen bile söhbetleşige girýän adamlaryň 76%y gowy pozitiv feedback beripdirler. Ondan inni o chatbotlary develop etmekde näilikdigini görmekde de Dialogflow diýen zat kömek eder. Dialogflow admin deşrägemdir, TensorFlow bilen gabatdaşrak. Şoň bu da Google'ın bir produkty. We esasan chatbotlar ýasamak üçin ulanylýarlar. Chatbotlar näme bolýar diýseňiz, maşin bilen interaktiv gürleşip bilýäňiz. Ýagny siz chatbotda chat edişiňiz alak, siz näme diýäňizi düşünýär. Chatbot we şoňa görä size jogaplar berýär, şoňa görä actionlar edýär we sizin isleýän zatlaryňyzy edip berýärler. Inni gelin biraz contentlanmada seredelim. Şun biz option chatbotlarda unutulýan serwislere zatlara sereder, introduction derslerine, soň Dialogflow'a geçer. Dialogflow'da nämeler bar, nämeler ýok, Dialogflow özi näme bapşe onu geçer. Ondan soň Dialogflow'da işlejek bolsak, biz şun demomda Dialogflow diýýär, onu işlejek bolsak, Dialogflow'un içindäki käbir terminologiýalar bilmeli bolýar. Olaňa bizden biraz geçer, gatkanal. Ondan soň öwrenip öz live görnüşde öz gysgaça bir chatbotmy ýasar. Hani mene chatbotmy burger hakynda ýasasym belýär görelani. Bun burger bot diýip ýasajak bolar. Bizden burger hyzmatçylar bizden alarýarlyk. Burgerda kaýtmak üçin bize kömekçi bolar. Gelin başlaýalım.
Chatbotlar bolanna mesela siz Eliza bilen tanıştırayın. Eliza bilişmediýalyk nemede iň birinji chatbot ýa-da NLP program bolup bilinýär. NLP näme diýmek? Natural Language Processing. Bu näme diýmek? Natural Language Processing bil özüne lingwistikany, linguistika, computer science, tamam artificial intelligence üçsünüň bir ara gelenini göz getirin. Şol näýlek bolýar? Meselem linguistika dilleri öwrenýär. Ondan natural language processing adamın gurlayan dilini düşünmek ýaly, şonu proses etmesine diýilýär natural language processing diýip. Inni Eliza'da birinci natural language processing program bir neme tarapyndan döredilýär. Joseph Weizenbaum tarapyndan 1964-nji ýylda döredilýär Eliza. Asıl maksady bu psikoterapist, yani psikoterapist eken Eliza'nın sen dertlerini dinleýär, şoňra sen bilen söhbetleşik edýär, zat edýär. We natural language processing yani NLP ulanýar. Nemesinde de. NLP'nin esas ulanylýan ýerleri, meselem sen bilen ýa-da bir NLP maşin bilen adamyň text şekline ýa-da voice şekline bir-biri bilen düşmüşmesi bolýar. Bir-birine düşmesi, ýagny adam aýdýan zady maşiniň düşünmesi bolup durýar. Şoň taryha getsek Eliza'da birinji chatbot diýip biliriz. Enne chatbot diňe Dialogflow del. Bundan başga meselem käbir firmalar ýa-da developerlar öz chatbotlaryny çaltyrak deploy etmek üçin her hilek software as a service'ler ulanylýar. Gördüğümüz ýaly berde 4 sanak esasy şu marketdäki SaaS software as a service productlar birinji ýa-da çep tarapda ýokardaky bula Microsoft Bot Framework, Microsoft tarapyndan näme edilýär? Hyzmat berilýär. Soň ortada IBM Watson bar. Adından bilşe IBM'in assistant yani chatbot ýasamak platformasy. Soň Amazon Lex bar. Bir de Amazon'unki. Soň insan Dialogflow bar. Biziň şuňky näme etjegimiz, praktik etjegimiz bilen Google tarapyndan näme edilýär? Podдержка edilýär. Ve yani bizem ciddi bolup Google'y hemmämiz gollaýar we Google'yň has gowy produktlaryny ulanýar we ýene bir da bellek geçek Dialogflow open source däl näme 100% free köp zatlary free planlan edip bolýar eger isteseňiz. Başga planlarym her requestine göre plan ýetgoýar. Şoň ýaly inni bizem Dialogflow'a geçelim. Dialogflow näme zat? Näýlek nirtulýar? Dialogflow esasan biziň işimizi ýeňelleşdirýär. Chatbot ýasamak işimizi ýeňelleşdirýär. Sen oturup bir näçe linýalap kod ýazanok ýa-da näçe müň linýalap bir hilek funksiýonlar zatlaryny ýazanokda bu sana interaktiv görnüşde aňsatlyk beredýär. Ondan şun biz meselem bir burger bot ýasar, şonu da özüňiz görersiňiz. Meselem Dialogflow göni öz saýtyna geplenip bolýar. Göni saýtyna girýäňiz, ýa-da girip görüp şo taýda ulanyrys. Dialogflow ýene aýdyşmy diýalyk natural language processing ulanýar we bize voice ýa-da text bilen datalary maşina alýar we şolary düşünýär. Şoňa görä bize respons berýär. Inni biz Dialogflow ulanmana başlamazdan öň bir käbir zatlary bilmeli. Şo biljek zatlarymyzyň üstünde durýarlar. Terminologiýalarda bizde Dialogflow'da näme bar? Dialogflow'da agent diýip bir zady bilmeli, intent bar, entity bar, training phrase bar, context bar, knowledge base bar, fulfillment bar. Köpüsiniň adyndan görünýär. Biz agent diýip esasan botyň özüne diýär. Soň intent bilen hemmesini näder men birden başlaýtda da görkezjek. Agent näme zat? Agent bil esasan sen tensor Dialogflow'da bir san bot ýasasaňyz, şol siziň agentiňiz bolýar. Ýagny end user diýdiň bilen biz bolýar. Adamyň bir bot bilen gurleşmegine, yani botyň özüne
dialog flow'da agent diýilýär. We ol userler bilen interact edýär. Yani end ştaýda end user diýdigimiz, ýagny biz bolýar, adamlar bolýar. We bizden agent bizden gerekli atyn alyp şoňa görä jogaplar berýär. Mundan başga meselem dialog flow özüne eýýän pre-built agentlar gelýär. Köp içinde ba, meselem customer care agentleri va, sales assistantlar va, weather agentler va, gatkan olur. Olary eger siz has çalp bir zat etmek isteseňiz, diýeli bir günne, 2 günne bir chatbot'uny ýasamak isteseňiz, içindäki pre-built agentlar ulanyp, käbir ýerlerini özüňize göre ütgedip, şonam öz biznesiniz üçin ulanyp bilýäňiz. Mundan meýlek biz chatbot'umyza käbir agent zat diýeriz, onuň üçin kan agent zat näme diýip oturmaň, chatbot agent hem sinonimrak diýip bileriz. Onni intent. Intent näme diýmek? Bu adyndan belli bolşy ýalyk, ýani sinonim olarak, sinonim bolup intention zat diýem diýseňiz bolar. Meniň, ýagny end user'ın, adamyň maşyna diýenne şonuň maksadyny tapmak. Yani men meselem diýen şunu hawa nähilek diýemde, şo taýda näýem bunu düşünmeli. Men üçin maňa şo taýda gün hawanyň jogabyny bermeli. Meselem şun diýel New Yorkda hawa nähili. Şo taýda gün maňa hawanyň derejesini şo sözlemden, sözlemlerden şun hawa nähilek şo taýda şun hawa nähilliğinde kan düşünmän biler. Ýa-da eger siz bellemedik şun hawa nähili o sizden niren hawasyny soraýan diýip biler. Eger bellemäňiz. Lan aýtsaň, şoňa görä şo ýeriň hawasyny çykaryp ber. Esas maksat intent bolanda biziň maksatymyzy düşünmesi nämeniň agentyň nämeniň botun, chatbotun. Meselem, men or meselem bereýin. Siz meselem bir sana naharda garatjak bolýaňyz. Şo taýda size nämeler gerek, ýa-da size recommendation berip bilýär, daýat bilýär, menuny görkezip bilýär. Şolaryň hemmesini maksadyny düşünmesi intent bolup geçýär. Soň entity näme diýmek? Bu käbir spesifik datalary, meselem sen diýen ýa aýtdypdyma, meselem şu taýda beripdir. Car entity as intent. Meselem diýeli şu maşynyň rengi nähilek ýa-da men maşyna alasym gelýär diýende, şu taýda maşyn bir entity bolýar. Entity ondan soň käwagt system entityler içinde köp bolýar. Käwagt siz ýazaňyzda bir görürs, sistemiň özü meselem meniň adym Kerim diýsem, şu taýda Kerim göni atdygyny özü entity edip belleýär. System entity ýa-da system person ýa-da name diýip belleýär. Ýa-da websaytlarym şonýaly köplenç bilinýän zatlary özü entity bolup belleýär. Entity diýmek biziň şo söz düzümimizden käbir belli gerek datalary çekip almasyna diýär, käbir belli nokatlary. Şoňa görä da biz jogaplar çykarýar we şoňa meňde zatlar ýerine ýetirýär. Mundan başga training phrase bar. Training phrase adyndan belli bolşy ýalyk. Chatbot'a biz meselem user, ýagny biz näme diýip biljegimizi girýär. Meselem şun hawa nähili ýa-da hawa gowmy ýa-da hawa maglumaty, ýani bir zady aýtpaň biz bir näçe görnüşini ýat bilýär, her adam bir şekilde soranokda, her kim her hilek soraýar. Şoň üçin hem biziň botumuz şonu bilmeli. Her hilek şekilde şolaň bir-birine baglylygy. Dialog flow özü documentation'ları seretseňiz, recommendation bolup, meselem iňadyndan 10-20 sanaň training phrase girmegimiz maslahat berýär. Şoňa biziň botumuz efficient bolar ýaly. Ondan soň training phrase düşnükli, mundan soň context. Yani context näme bolýar? Meselem bir bina gözeňize getiriň, binanyň bir girişi bar. Girişinde security dur, tamam bir çykyşy bar. Ondan ýanky intent diýdigimizde, intent maksadymyzda biziň şo bina bolsa, o kontekstimizden bolsa sen şo gireňde securityden barlygdan geçen ýalyk bolýan. Gelin bile halin kontekst näme diýene düşünükli bolar. Contexts are string names and they are used to control the flow of conversation with an agent. Ýagny
bot bilen conversation'ın akımını sağlamak için kullanılan kontekstler. On each intent, we can add multiple input context and multiple output context. When the end user makes a sentence that is recognized by an intent, the output context become active and the one of them is used to match the next intent. Yani bir intent'ten başka intent'e mesela sen diyen bir intent'ten başka intent'e geçende kontekste mütkemel bolýar. Onun kontekstler kelläni garşdyryp biler. Häzir ýöne praktikaga geçemizde biraz has giňişleýin düşünersiňiz. Knowledge base, bu näme diýmek? Knowledge base özünden hem bilinç ýaly bir sanyk informasiýalaryň hemmesini toplanan ýeri we bizim botumuz, ýani agentimiz şu taýdan datalar alýar-da öwrenýär. We sen haçandan şu meselem diýeli customer say meselem bankda diýeli men ýa meselem kredit kartlaryň ýani kredit almagyň nemelerini bilesim gelýär diye, şertlerini bilesim gelýär diye we her bankyň öz knowledge base bolýar. We şu taýdan müşteriniň beren soragy meselem kredit kartlaryň, kredit almagyň şertlerini şu knowledge base'in içinden çıkarıp sana berýär. Gorkada ýagny end user'a. Mesela knowledge base'ler her hili formatda bolup bilýär, TXT, PDF, CSV, yani Excel formatda. Hepsi bolup bilýär. Buna başgaça training dataset hem diýsek bolar, machine learning terminleri bilen gurulamyzda. Başga mundan soň meselem frequently asked questions'lar bardyr. Bilen bolsa köp website'larda, ýagny eger servis berýän bolsa köp website'larda frequently asked questions bolýar, FAQ diýen geçýär. Şonam meselem şonu database'den ýa-da training datasetden, knowledge base'den alar ýaly edip FAQ botam ýasap bolýar. Yani esasy şonu ýaly example'laram bar. Mundan soň iň soňky bu da näme? Eger sorularyňyz atlaňyz bar bolsa berim, benim annene wagtynda jogap berjek bolar. Muradym maňa kömek eder. Murad käwagt özüň soraglary datlary çykaryp meni dudurup sorap bilersiň eger seretlerlerde soraglary datlar bar bolsa. Elbette kommentlere sere tutuyorum şu an. Eğer sonra zat gelse. Bakman. Son iň soňky näme bilen fulfillment. Fulfillment näme diýmek? Agentyň bize has dinamik jogap bermesine degişli. Meselem diýen sen şunu ise şunu jogap ber diýip bilýän. O hem statik bolýar, hem belli. Fulfillment da sen näme diýip bilýän, has dynamic edip bilýän. Sen meselem sen API diýip bir zat bar. API näme diýmek? Köp bilinçli web API'ler bolýar. Siz şu API'ye bir zat post edende sana şoňa görä jogap berýär. We full nemede Dialogflow'da API'ler webhook diýipdirler. Yani webhook'u men gözleşdirdim bolýar soňky döwürde. Täze-täze başlaýan ýagny API'ye webhook diýip at berýärler täzeçe. Kısaçasy. Soň diýeli API bilen meselem username ýa-da men user'ın adyny zaten iyi berdim. Diýeli ýa-da meselem şu menuda näme diýip bize iyi berýär. Aňardan hem fulfillment'da database'den meselem menunyň suraty gelip menuda zatlaryň suraty, ady, price'i hem de database'den getirip görkezip bilýär şu chatbot'un ödemesini we developerlar öz contentini öz chatbot'una has dynamic etjek bolsaňyz fulfillment'da da ulanmagy maslahat berýär. Yani biz bugün kan fulfillment'e girmek sebäbi bir kod prodat etmeli bolýar backend'ini düzmeli Node.js'de ýa-da öz üstlenliklemeýäňizi ondan soň Google Cloud platformdan servis akandyňyzy etmeli. Bir topar zatlar bar. Onu nesip bolsa öňümüzdäki günlerde bir ýene bir görüşme, ýene bir webinar edip bilsek, şolarda görkezmegi niýet edýäs. Ondan soň ýaş-ýaş görberes. Şunluk bilen hem demek gutardy. Dialogflow'daky bir introduction gutardy. Dialogflow näme? We käbir konseptleri gördük, terminologiýalar gördük. Indi Dialogflow has giňişleýin düşünmek üçin gelin Dialogflow'un nemesine geçelim.
interface'ine geçelim ne elektat. Görelim. Şunu yalayım. Inni Dialogflow gireňizde birinji bilen şunu ýalak bir dialogflow.cloud.google.com şundan gelsen gün Dialogflow'un bil nemesini görürsiňiz. Inni biz bu näme ýasaýat? Ilk bilen login etmeli bolýaňyz, Gmail account'uňyz gerek bolýar. Köpünç Gmail account'uňyzdan login edeňizde size şeýle bir Dialogflow'un user interface açılıyor. Berde get started diýseňizde size berde Dialogflow emma documentation'lar berýärler. Meselem şu Dialogflow CX Customer Experience şul täze geldi. Eger gyzyklanýan bolsaňyz görüp öwrenip bilersiňiz. Bundan başga da geliňini biziň Dialogflow'myzda create agent görüşüňiz ýalyşyp hiç gelek agentimiz ýok. Buna çep tarapda sidebarda menüde biziň action'larymyz atlama bolup geçýär. Geliňini olsa biziň birinji agentimiz ýagny botmyz ýasalan şeýle botmyz at berilen aýdyşymyz ýalyk. Biz bugun bir näme diýipdik? Burger nemetjek bot ýasalyň diýipdik. Gelin botmyzyň adyny bot burger diýelim. Ýa-da burger bot. Burger bot. Okay. Anni bäde ýene bir zat goýup geçecekdim. Default language saýlap bilýäňiz. Şu default saýlamadan ingilisçe bolýar. Time zone'uňy saýlap bilýäňiz. O berde Google Project'te goşup bilýäňiz. Google Project'te bil diýişimi alap näme üçin gerek bolýar eger kodda adylanıp dynamic content etjek bolsak. Inni bot burgerimizni berde görüşüňiz ýaly ýasadyk. Inni görüşüňiz ýaly ýan gaýdan atlamaz, intentlerimiz, entitylerimiz, knowledge base, fulfillment ve integration, training, şularyň hemmesini olmady, köpüsini häzir biz elden geçer. Intentler nämedi? Maksadymyzdy, biziň aýdanlarynda maksadymy demetmek. By default Dialogflow'da özüne iki tane intent değil, default welcome intent. Bil sen meselem hi, hello diýende, meselem işte training phrases, meselem user näme diýip bilýär? Hi, hey, hello, hi diýende, berde text response'lar, hi, how are you doing, how can I help you diýip biz berde response'lar goşýar. Şu taýda chat tarapda berde sizi göneýän botuňyzy try edip bilýär. Meselem hi diýemizde, hello, how can I help you? Bil greeting welcome intent bot diýär. Özüne predefined gelýär. Soň bundan başga ýene bir intent body, default fallback intent. Bil näme bolýar? Haçanna aýdylan zada bot düşünmese default fallback intent gelýär. Meselem try edip görelim. What is weather today? Can you say it again? Ýagny biziň botumuz düşünmedi sebäbi howany zady aýtjak hiç hilep bizde intent ýok, entity işladymyz ýok. Dogry. Ne ýuwaş-ýuwaş intentlere geçip biziň bot burgerimize başlap berelim. Meselem berdäki user'ın diýip biläjek zatlara biziň näme üçin meselem bolýar, hi, hello, greetings, bla bla bla. Soň biz berde özümiziň nämämizi ütgedelim. Sebäbi biz ber hello, how are you doing diýmesi gowda sebäbi diýem bot burger botmyz ýasar. Biz o salam berende ýem diýjek bolýarky hoş geldiňiz. Meselem restoranyň ady näme kömek edip bilerim. Ýa-da meniň adym burger bot. Näme kömek edip bilerim. Şonýaly. Zaten eğer mümkün olsa biraz ekranı yakınlaştırıp bilsek. Telefondan öğrenir çünkü kiçilik görünüyormuş.
chat olsun, existing website'dan yerleştirip bilýärsiň. Ha, mümkin. Bennalıklat. Şu Şu at qowdur diýip ben edýän. Soň eger qowda bolsa ýene kommentarlarda ýazyyorum. Nerede galdyk? Welcoming intent. Biz welcome intentimizi berjek responsymyzy berdäkleri gelin aýralyňda öz custom response'larymyzy goşalym. Meselem diýeli hello, welcome to Burger Place. Näme ady burger satýan ady Burger Place bolsun. My name is Burger Bot. Burger Bot. Ondan soň ýene bir respons goşalyp, men şunu dowamında goşjak däl, mundan soň ýene bir zat diýerýärler. Egerde men näder şutaýdy text response ýerine goşup gitsem, bu jogap berip biljek possible nemeleri. Meselem bärde başga zat diýsem, meselem men imna şunu diýmesini isleýän birinji gerekde, ondan soň başga zat diýsin. Can I help? Dogry. Şunu nädemden soň save edýär. Bärde save diýip save etme unutmaň sebäbi save edende ýa biziň botumyzy train edip başlaýan agent training completed. Agent chatbot özüni train edýär. Bärde işlerden de arkadaky machine learning hemmäde sizin üçin ýerine getirýär. Görüşüňiz ýaly şu adreşe biz hiç ýyla kod işler ýazmadyk. Indi gelin bärde hello diýip görelim. Görüşüňiz ýaly hello. Welcome to Burger Place. My name is Burger Bot. How can I help you? Dogry. Indi biziň köp zadymyz bolly. Köp zadymyz diýip hiç zadymyz bizi greet edýär, welcome edýär. Gelin ne bolsa täze intent döredeliň. O intent näme bolsun? Birinji bilen delivery edip etmeýärlimiz soraýarlar. Käbä meselem şunu döredimizde chatbotlar ýasamyzda çyn durmuşda bolup biljek öz nämeňizde öz hyzmatyňyzda bolup biljek zatlar görkezýäňiz. Meselem bir restoranyňyz bar bolsa chatbot ýasamagy isleýän bolsaňyz, meselem size jaňa dällerden nämeler soraýan bolsaňyz chatbot size jogap bermeli bolar. Meselem delivery, dastavka edýäňizmi ýa-da menyuňyzda nämeler bar ýa-da göni chatbot önzak adam alyp bilýär şo taýda. Ne biz bir-birden şolary ädir dörederiz. Birinji intentimiz döredýäs. Intent name, şutaýda intent name'de biz home delivery diýeli. Yani dastavka. Save etdik. Indi ýuwaş-ýuwaş görýänsiňiz bu özi bärde bize training phrase goşmagymy ýa-da action ýa-da response'lar goşmagymy maslahat berýär. Bizem ýuwaş-ýuwaş meselem soraýp biljek zatlary home delivery intentini näme diýip biljek, soraýp biljek zatlar näme bolup biler. Meselem what are your delivering times diýip bilerse, näçe aralygy dastavka edýäňiz ýa-da dastavkanyň hiç barmy, şonýalyk diýilen zatlary bizler ýuwaş-ýuwaşdan home delivery'mize goşar. Ine training phrase birinjiden goşmalydymyz userlar näme diýipdiler. Birinjileriň basic home delivery diýip ýazylany goýaly. Chatbot yani öýde dastavka edýärmi diýe. Soň mundan soň opening time diýip biler, açylýan wagtlary. Mundan başga näme diýip biler? Timings. User'ın diýip biljek hemme zatlaryny biz şu taýda görkezmeli. Şuta biziň botumyz şoňa train bolar ýalyk. Ýa-da delivery ýa-da do you do delivery. Mundan başga ýa-da sagadyny ýa-da meselem deliverylaryňyzy belli sagatdan edýän närseniz. Do you deliver? Bolup biljek real case scenaryolary şu taýda görkezýärler. When do you deliver? Dogry. Ýa-da
Sonra däl goni please deliver diýsegem bolar. Başga näme? Closing time bilen schedule'mizi öwrenjek bolsa. Ay garaz şeýdip biz köp zatlary goşmaly bolýar ýa-da will you deliver bolýar. Şuňaljak intentlemede girdik. Dogry. Inni intentime giremizden soň biz response'lamyzy goýaly. Näme diýip jogap bereli? Diýeli burger place is open meselem näçe açyk bolsun. Days of the week open is open in weekdays from diýeli 9-dan 9-dan to 9-da ýa-da 10-a diýeli. Ondan berden however biziň delivery'miz eger biz 9-da işläp başlamasak häzir biz sagat 10 ýa-da 10-nyň ýaryna bir janty deliver etjek bolsa biz kan esmese gowda ýapyljak bolýar. However we on the deliver between until 20:00 until doğru. Ne berde response'muzu koştuk. Save it ya. Intent saved. Hadi men go tarapy gönü ştaýda ya agent is training başlady. O zady gönü ştaýda öz ýasan bodymy train gönü öz görüp bilýär. Näle jogap beren, näle işleýär. Untrained bolan bolsa deliver. Burger place open weekdays from however we deliver until 21. Doğru. Inni mendan başga biz ýene-de bir intent goşalym. Ondan soň näme sorap bilerler? Intentlerde näme sorap bilerler? Ýani bugün special bir zat barmy? Ýagny bugün ütköşük näme zat bar diýip sorap bilýärler biziň maslahatymyzy almak üçin. Şoň üçin intent diýmede specialist diýeli. Specialist diýip bir intent döretdik. Inni userlaryň sorap biljek zady. What is the best diýip bilerler meselem. Ýa-da what do you have? Ýa-da what is fresh? Köple soralar. What is fresh? What's good? Layan formatın imagination'da bağlı user'ın sorap bilecek zatlary. Is there anything new? Bilen maksadım ştaýda bollukça köp meselen bermek. Soň ştaýda görüşmeden ütköşgem edip soraýanna şu intentdigini bilip şoňa göre jogap bermesi üçin biziň iňňärden köprek zat girmegimiz maslahat berilýär. Ýa-da do you have any specials today? Başka näme bolup biler? Daily today diýdiňiz bolyn. Today diýdik görýän ştaýda eýem şunun date and time dygyny bilýär ödgöni. We biz eger isletek şunu registrasiýa ýa-da zat alamyzda kon şunu ulanyp şunu meselem şunu kadatlar çykardyp bilýär. Gaty men görşüňiz alak berder hilep currency va adres va site va URL va music genre va hemme datda köp datda actions and parameters'da biz training phrase attık. Ondan soň näme diýip bileriz? Is there anything new? Do you have any specials today?
Yeah, the daily specials maybe. Maybe. Nine şunu alacak farklar ya da any specials. Any specials. من أيام قرشنا ديالك بعد إجر شنو أولون بدأ action بدأت إتشك والثق كنا أيام تدين نمث باي وأنا بون إثنر بس إنه response شكل نام تشك والياث نأود مذام هم أود مذ أولي همام user مذي within that ثوران لري يولغر كذلين telling there is always something special in Burger Place tipler. There is always something special in Burger Place. Son menu لما تقول بلارا just take a look into our menu on website بدون عادني قوي بلارت بارده مثلا بلشن ويب سايت من option ويدوم دتم burgerplace.com and tell me what you'd like. توننا سمايل قوين ولا شكله وقت متخاف برا انتراكتيف نبول مثشين بالبارده يوزري برجر بليس نقط كوما إيفر من شونكي سبيشل مدام تقرب بليادك مثلا شتايدا وني شونكي سبيشل مدام تقرب بلياد بلايام يعني ما يتكشتم هاف دايناميك شكل بوليا وبذ منو تشين منيو مذ أرقد ذات دورت ملو ولا ثيرقون سبيشل ذات لرنبيل ملو ولا وشتايدا مثلا بذ أو شكل لثورتي أشعر برايسي إنغريدينت ذات لأنه تقرب بلياد يعني بذ مني يوم ذاك ثان لرغويلين ثابي بذ شونكي مثل يعني ذات مذ هيتشي الكود أولون مان ويان واشلا يعني هذا كان التكنولوجيا ولين كان وفات لبول ما يالورتشين أن فات لين chat bot نفهم community شونشين هاف جينش لين هذا كود نملر براد يوم ذاكي سيشن لردغوي بلرث ياث إني منام save ياث intent save بميتشاتون بان تغيرتن سقطان ثون إمرادي تابعني أضمر لهم وصلة مثني شو أدم agent مذ trained وتر ومثلا الدليفر دي مذا يعني ديالي any specials today no قرش مذي علاق there's always something special أيام intent مثلا بنغاية intent بغناي جابذا وaction لريش كليو كثون parameter لرغورتر مثلا شون كن بعد يكون شون داتا ذاتني بذا بيريا إني جيلن النول ثو intent لما مثلنا بذ بولايد ويجان specials home delivery جيلن النول ثو intent لما ذا جتشلين entity لما ذا جتشلين بخشلان entity ده بذ entity لما دورت جات شتايدا مثلا entitylerde näme bolup biler entity adyna burger nibit burgerler geçtikde burgerlerde nämeler bolup biler burgerin toppingler bolýar burger toppings save value da girmeli bolýar mesela user bize all toppings isläp biler synonymlarım näme diýip biler ýa-da all toppings diýmäne ýaltanyp all diýip biler ýa-da everything diýip biler everything başga näme diýip biler
başka ne toppingler var? Sizem kommentde yazarın neler toppingler atlan da toppingler kelleňizde. Cucumber var. Başka cucumber'ın sinonimleri bolupdyr. Slice. On cucumber'ın özünde adını ondan sinonim edip goýýar. Biz entity name üçin edýär, kaçan user şular diýenne çadymy düşünür ýalyk bir sinonimlerini bermeli bolýar. Bundan başga extra cheese diýipler. Extra cheese. Sinonim bolup double cheese hem diýipler. Başga extra cheese. Extra cheese ödüne goşdy. Ondan soň şuatlyça şular. Ýene näme goşup bilersiz? Patty, extra patty'ni goşup bilersiz. Ýagny ýene bir çörekde isleýän bolsa. Muň içine double patty girýär. Näme bolup? Başka näme getipler? Extra patty, double patty. Bundan başga ýaşyl bir zatlar lettuce diýipler. Lettuce. Ondan soň lettuce başga näme diýipler? Leaf, yaprak. Berden ýene ädire goýup goşup gitberýän diýilip biläjek zatlar. Onion. Onion näme diýipler? Onion slice diýipler. Iň soňky ýene birimiz tomato. Goşalym tomato sebebi mene tomato ýany ýemek tomatolar süýçi bolýar. Buna da tomato slices. Yeah, slices. Okay. Soňram define synonyms etdik. Soň ştaýda fuzzy matchmaking diýip fuzzy matching diýip bir zat bar. Başa. Bu näme diýär? Eger ştaýda käbir sözleri mistype eden bolsa user machine learning öz şonu düşünýärde, şonu düzedip synonimle meňde. Fuzzy matching is a type of parametric extraction that match the entity approximately rather than exactly. It will try to find matches even when user misspell words or enter only part of the words from entity entries. Şunu aktive etseňiz goýular, soňra gelin save edelim. Bundan başga toppinglara goşduk. Agent training başlady we siz arkaýyn botun ýene trained başga zatlar goşmaly bolýar. Entity ýene bir entity goşalym. Burgerin içine goşduk. Burgerin çörekleri bolup biler. Burger buns ýa-da bun options diýelim. Ýa-ni sebebi sebebi burger toppings mına diýdik. Now create entity bun options. Buna nämeler girip biler? Bulara multigrain. Soň näme girip biler? White. Mana akçörek. Buna başgaça normalym diýip bilerler. Whole wheat. Näler görnüşem ma? Whole wheat näler düşünürjem bilemem. Ondan başga whole wheat, buna da wheatem diýip bilerler käwagt. Bu çörekleriň görnüşi. Buna da fuzzy matching'i enable edip save edýär. Gelin ne bolsa biz intentlamyzy gelelim. Intentlamyzy speciallar sorady, hownlar etmem sorady. Gelin ne bolsa zakaz almak nemesini user bizden zakaz isleýär. Şonu ýerine getirelim. Buna da adından özümizden maksat boluşýarlyk placing orders diýip berelim. Entity'lemizde ýan bärde bar, ýa-ni döreden entity'lemizde şu taýda connected. Placing orders in training phrase. Buna nämeler gerek? Actions and parameters'da şu taýda
entity'larymyz burger toppings'ymyz bar. Soňundan bize et koýsak, et bärde şu ýanky biziň bellen variable'laryň şekline ýa-da biziň entity'mizi şu şekilde görüp bolýar. Biram burger toppings diýdi, soňam ban options diýdi. Bulan ikisem is list näme diýe. Check about getting list of values from corresponding parameter diýe. Dogry value entity inne. Bärde bizden näme sorap biler? Ştaýda prompts for actions and parameters. Mata näme diýip belläli? Barjam. Murat soralar zatlar bolsa arkaýyn nämedir? Şurada bir soru var. Chatbot third-party solutionlar bilen integrate edip bolýarmy diýe. Ýa-da Nowa bolýar. Bir gat köp görnüşler bar we gat köp zatlary bar, usullary bar. Meselem Landbot.io diýip bir görnüş bar, o has interaktiv ýa-da has dynamic bir şekilde edip bolýar. Third party başga ýene nämeler bar. Communicate diýip bir ýene bir chatbot ýasalýan bir platforma bar. Şoň bilen integrate edip bolýar. We mundan başga da atkan ýollar integrate etmek we o gaty dialog flow'un köp third party nämeler näme podдержка we köpsinde dialog flow ulanıp bolýar chatbot ýasalýan. Täze chatbot dialog flow chatbot ýasamakda gaty öz adyny goýan we belli köplerde ulanylýar. Soy ve şu hem bir rakamya düşünmem diýdi. Bel rumençe ýa-da om diýip soraýar menden bärde rumene doladan rumene nämeler diýip. Inne nerede gatdyk? Placing orders. Inne biziň usermiz bir sanak munam required edeli, sebäbi required bolmaly. Şu we place order aljak bolsak biz nämäni burger toppings bilen ban optionsy bilmeli bolýar. Parameter name bärden göni burger toppings edilýär adyny bereli. Bärde ban options. Onuň value'syny biz dollar sign bilen bellemeli bolýar. Edilýär adyny koýalýar. Burger toppings. Ondan soň ban options. Okay. Dogry inne. Mundan soň biz bärde trading phrase goşmaly bolýar. Trading phrase'da biz banlary, zatlary isläne nämeler goýup bileriz. Expressionlary, näle expressionlar goýup bileriz. Ne meselem I want to order a burger meselem. Diýip biläjek zatlar. Ýok, burger bärde person däl, bize gerek däl. Aýryýar. Özi nemetjek bolýar, tamlajak bolýar. I want to order a burger diýende. Ondan soň näme tanlap bileriz? Burger delivery. Burger deliver diýse, eýem bizden burger topping bilen ban optionsy soramaly bizden. Soňam şu äzer men size görkezjek. Ştaýda
mesela näme diýipler başga I want a burger, I want to order burger ya da order burger diýipler. Inni biz şu taýda ya da göni eýem biziň ýanky bellen zatlamyzy tomato diýip bellesek eýem göni tomatomuzy çykarýar biziň ýanky bellelemez. Bir bärt özemedýär. Biz özümüz essegem bolýar. Further name must be unique within the action. Yeah, okay. Biz bulamyzy aýrypamylýar. Burger toppings, tomato, başga näme diýipler? Lettuce. Eýem burger toppingslary täbi aňyrdan alýar-da tanaýar. Ya da wire diýipdir. Wire şu taýda inseremezsen ýalňyş ýazdym men. White boljakdy ya da wheat boljakdy. We gon sebäbi şondan gönüýär şoň one option'ny belläp özü şoň one option'ny bir entity'ni berdi. Başga näme diýipler? Double patty. Double patty. Bundan başga näme diýip bolýar başga? Burger. Inni biz taýda şular bize öpman gerek. Bizde kalaljak bolsak, inni biz burger toppingsymyzda biz diýeli burger toppings şu taýda şu burger toppingi aýtdy. Meselem lettuce ya tomato diýdi. Şondan soň bizde nämeler gerek bolup durýar? Meselem şu taýda what toppings would you like diýipler. We have a lot of them. Mesela näme onions, tomatoes, cucumber, başga näme goýupdyk? Double cheese. We şuna meňzeşler. Goni bärde ýazýar. Ondan soň bun option'da näme gerekdi bize? Ýankyda what buns would you like? Burger. We have freshly baked diýipler. Ya täze çykan diýipler. Ýanky goşan banlamyzy goşalyň. Multigrain, whole wheat and white. Bolly menän pozitýas inni biziň training phrase'larymyzdan bärde goşdyk. Ondan soň bärde response. Ni bir response goşaly. Näme diýip jogap bermeli bot bulara. Dan taqadalandan soň dan your burger with inni biz dialog chatbotmy biziň öňkü aýdan datlamy we izine gaýtarmak üçin $sign ulanýar. Ýani şulamyzy meselem what toppings ya da what bun options do you like diýende meselem men toppinglamyz meselem in bun option'dan almak çörek alanmyrsak bun toppings bun is
Yok. İzlerle has been placed. Yani da kadalını has been placed and will be delivered to registered address. Şey diyeli. Bundan başka da ne dedikler? Bon appetit. Doğru. Sonra placing order'ımızı save edeceğiz. İnne biz görünüş tayta agent'ımızı test ettik görelim. Yani save ettik. İnne şulluk bilen bizim burger bot'ımız tayar deyip bilir. Atimini bot bolli ve etiyani işem burgerlarda kadalmaktan high toppinglar gelip ne biz integrations'ta görüşümüz yalak na yankı sonra third party zat deyip şoňa nahas taqiq jogaplar şular barplar. Meselem meni Google Assistant bilen baglap bolýar. Bir ondan soň meni telefonlaryňyza messaging meselem telefona bir SMS ýadan şekilde bir bot baglap bolýar. Twilio zatda. Ondan soň gönü webin içinde baglasaň bolýar. Messenger, Facebook'a bağlasan bolýar, Hangouts, Slack, Telegram, Line, Kik, Skype, Spark, Twitter ýagny görüşüňiz ýaly ulanylýan köp ýerlerde muny integrat edip bolýar. Bize gerek zady, meselem ýani birem sorapdy, taýar botumny men şunu taýar etdim. Men şunu webni ulanyp bilýän diýsem, web demony aktiv edýän. Ondan gönü şu taýda biziň linkini berýär. Ram öz web saytymyzda gönü şu taýda iframe'ni goýup bilýär. Gönü şu taýda gitsek, meselem ýa-ni burger botumuzy bize şunu ýazjak bir interaktiv şekilde çykaryp berdi. Hello. Ýene durum bir minut. Biz muny save etmelik. Hello, how can I help you? Muny biz biraz integration olmasyna wagt gerek öýtýän sebäbi doly train edip ýetişemek ýa-da doly train edip ýetişmedi. Şu taýda webimizde ýene bir görsek. Nemet başladı. Hello, welcome to Burger Place. My name is BurgerBot. How can I help you? Na getirmedi berik bilemek. Nem için? Produktlar bolýan. Mesela berdi how can I help you diýerdi. Ondan soň want to order a burger. Ne görüşüňiz ýalak I want to order a burger diýemizde what toppings would you like diýdik. Öňe placing order entity'miz. Ýa-ni şu taýdaky placing order entity'miz. Ondan soň berde bizden soraýar what toppings do you like diýip soraýar. Toppinglarymyzda näme bady? Tomato and double cheese. Mesela gelen cheese'e ýalňyşçatyp görelim. Ýa-da şeyle. What bun would you like? Whole grain. Done. Your tomato whole grain threading. Done. Your burger with tomato in a whole grain bun has placed and will be delivered registered. Bon appetit. Unknown delivery times. Burger place open. Görüşmüz alaq biziň düşünýärlik chatbotumuz train edişimize göre biziň hemme soralarymyza jogap berip bilýär. Ne şunluk bilen biziň chatbot Dialogflow adymyzy şundan ibaret. Egerde siz botuňyzy, chatbotuňyzy train edip web saytyňyzda ulanjak bolsaňyz, şunýaly
köp funksionallarını özüňiz gözleşdirip bilersiňiz. Maslahat berjek source'mam Dialogflow documentation okap bilersiňiz. Mena şu taýda Cloud Dialogflow Docs'da köp zady documentation için nämelerni tapyp bilersiňiz, näde bulanmalysyny. Ondan başga nämeler bar berde ýene bir bellek Smalltalk diýip bir zady bar şunun. Smalltalk näme diýär? Smalltalk'ty activate etsek, bileýän özüňki pre-trained agent ýalyk taýarja goni simple conversationlar edip bilýär. Meselem, how are you, wonderful, hello, thank you for asking. Enable etsek Smalltalk'lary bizi ýerine ýetirip bilýär. Meselem, about the user confirmation, şoň ýalyk zatlary. Meselem, train edip boldy, meselem, gelin barlap görelem. How are you? Doing great, thanks. Şoň görä jogap berýär. Ýa-da who are you diýip görelem, näme jogap berýär. Think of me as a virtual agent. Yani simple dialoglar zatlary şu Smalltalk'un içinde biz enable etsek, adetde soňam görüşme dialog for free. Yani eger siz upgrade etmegi düşünýän bolsaňyz, berde biziň ulanýanymyz şu wagt hemmedat köpde unlimited ýöne essential edition'na hemmedat ter request'ine görä menki current plan şu wagt trial edition. Soňra essential edition aljak bolsaňyz her text request'ine görä 0.00 cent alýan eken. Her audio 10 sekundlyk audio üçin 0.60 alýan eken. Ve telefonu 0.05 alýan eken. Şunu aljak öz plany bar. We Murat şundalyk bilen şundan ibaret şeýler bilen we gadyrly dinleýijilerimiz, jidiçiň dinleýijiler hemmeňiz gowy zatlar öňersiňiz umyt etýän soralaryňyz bar bolsa arkaýyn ýazyp bilersiňiz, şu wagt ýa-da maňa ýazyp bilersiňiz. Nesip bolsa öňümizdäki anlarda eger edip bilsek, mümkinçiligimiz bolsa, has chatbot'umuzy bir dynamic şekilde getirip bileriz. Diýeli bizden menular soranna, goni database'den menulary fetch edip biler. Meselem, naharlaryň suratyny, price'ini, içine ingredientleri, goni şu taýda owadan surat şeklinde, kart şeklinde çykartyp da görkezler edip bolar. Onun için başka bir gün näme edip bileriz, aýryp bileriz. Ýöne ol biraz coding'i zat experience bolan adamlar üçin JavaScript'ten biraz JavaScript'in näme edildiğini bilýän adamlar üçin ol has aňsadyrak gelir. Ondan başga da şular ýaljak. Murat, sen näle gördüň? O yani men aslında coding bir zada garaşan aslında size maýdypdyňyz ki coding bäli esasy şular yani taýar bir zadym üstünde işlemek bolar diýip. Maksat goýarken yani we nimänem aýdyşyňyz ýaly soňky JavaScript'de ediljek coding partyndan edip biler nesip bolsa, soň gepleşikde onuň görüpdiler. Yani gowy men öwründen olar ýaly bu ýerden taýar ýasap berip web saytlara ýa-da messenger zatlary çelim integrate edip bolýan bolsa gowdarken bilen köp sag bolun we käbir soralar we live uçaran soň sorasym jogap bererim kädä we başgadan soranlar boldy. Ine şular ýaly käbir soralar bardy özülen habarlaşyp bilerim diýip Instagram, LinkedIn zatdan. Bar YouTube'da description aşağıda ýazypdyrlar, kaýdýarmyň. LinkedIn'im ýatym, şondan arkaýyn özüňiz maňa näme edip bilersiňiz, ýetip bilersiňiz. Yani nesip bolsa bravo diýerler, köp sag bolun diýerler. Ve öz aralarında görüşýänler bar eken. Doğru. İşlerge sannalar diýip umyt etýän, bir zatlar öwrenesiňiz diýip umyt etýän we inki sanymyzda bu öwrenen zatlarymyzy has berkidip, has interaktiwni bir şekilde ýasap berhilek. Meselem, third party solutionlary integrate edip biler. Meselem, näme edip bolýar? Diýeli event registration ma şeýle. Meselem, web saytynda forumlar zatlary goýman,
mesela form zadın yerine chatbot alıp bilýän, chatbot goýup bilýän, chatbot senden hemme gerek informasiýany soraýar. Mesela event registration etjekmi diýe. Hawa onna adyň, familiýaň, plan hemme adyň berýän. Goni şo taýda senkin alýada Google Sheet'te integrate edip bolýar. Goni Google Sheet'te sen öýem nemäňde web saytyňda registrationlar, event registrationlar goni web sheet'inde görüp bilýän. Mesela kim ady, familiýasyny alyp bilersiň, nomeryny alyp bilersiň, e-mailini alyp bilersiň, özüňe gerekli zatlaryny. O Google Forms ýa-da Ya da mesela sales assistant demedip bilýär, mesela diýeli bir sany satış etjek bolýan we ondan soň sana diýeli eger nemeler satış etjek biri firmasy uly bolsa diýeli priority uly bolýar-da, ondan soň bot human handover edip bilýär. Diýe häzir bizden sebebi bot biraz mesela diýeli firma 10 ýa-da 15 adamlyk bolsa bolýar, bot ýerine ýetir. Eger firma 250 ýa-da 500 ýa-da 1000 adamlyk bolsa, bular ýa-ni biraz serioznyrak zat bolýar özüň üçin. Şonuň üçin bot şonýalyk informasiýany alýar-da human handover diýip bir zat bar. Goni adyma-ady geçirip bolýar. Çadyň zady. Erkeljek zatlar bar we chatbotlar günümizde gittikçe köp kullanylýar. Mesela banklarda da köp kullanylýar bular. Bankda da esasen no gerekli adyň chatboty soraýan. Ondan soň bundan başga da ýene köp ýerlerde chatbotlar kullanylýar we customer experience diýişme diýerler, hasam ýokary galdyrýar. Açgowy ýene bir no code yazılımında işini azaldırmak kalıyor. Yani No code yazılımında işini azaldırmak kalıyor diyecek bolýanym. No code şu an no code diýip no code yazacak bolsaň, goni eger kellemde mesela biznesin pikir bar bolsa, userden aljak zatlaryny alyp bilýän we goni nemetmek işi biraz ansat bolýar. Kodda ýazganda da kyn bolanok bilýärler üçin. Ýöne no code ýazsaň, o da ansat bolýar. İşiňe mazalja we goni deploy edip bilýän de chatbotyny. doğru. Tabii. Başka hazırlıkça soru yok eğer ende sorular çıksa şu YouTube'dan description'dan görüp bilersiniz. Instagram, LinkedIn hesaplarından haberleşip bilersiniz kelimler dağılımında. Yani eğer sizin başka koşma isteyenleriniz var olsa Ýok, dinleýärlere sag bolsun etmezler. Bir zatlar düşünenler diýip umyt etýän, hasam machine learning, AI, chatbotlar zatlar, hasam islegleri, howeslenler öýtýän. Umyt etýän we sag bolsun etmeýler boldy. evet de sağın köp saat öğrendim yani edil şu dayanık soğuk bilemek oldu görüm yeniden özümüm araştırıp görürüm geliştirip endi yani kızıklı zaten mende köp saat etip bolýarken kod yani aýdyşyndan köplerin heveslerini ödem getirendirdiği umyt edýäs we wagtyňyzy aýryp üçin köp sağ bolun. Teşekkürler ederim. Görüşmek niyeti bilen. Bolýar, sag bolun. Sağ olun.